Koronavirusun eke ýagdaýy hem resmi taýdan hasaba alynmadyk Türkmenistanda ýylatyň goro maskalaryny dakynmalydygy barada duýduruş SMS-leriniň ugradylyp başlanmagy bilen bir hatarda. Polisiýa işgärlerine günde azyndan maskasyz bir adama jerime salmalydygy barada görkezme berildi. Bu talap bilen birlikde maskasy saklanan adamlaryň mejburi dähmeti çekilýändigi, hatda tutuglygy hem hökm edilýändigi barada dowamly maglumatlar gowuşýar. 19 oktýabrda Türkmenistanyň Saglyk saklaýyş we derman senaty ministrliginiň adyndan ýylata agyzy burun örtügi dakynmak, köpçülik ýerde ağırlygy 2 metr saklamak, şahsy gigiyenanyň talaplaryny berja etmek barada SMS-ler ugrudyldy. Bu barada ministrligiň resmi web saýtynda hem duýduruş ýerleşdirildi. Bu ağırlıkta Aşgabatda İçeri İşler Ministerliginde paýtagtdaky ähli polisiýa bölümleriniň ýol başçylarynyň gatnaşmagynda ýygyna keçirilip, onda maskasy saklanan adamlara jerime salmak meselesine garaldy. Polisiýanyň şahsy düzüminiň her bir gullukçysyna günde maskasyz azyndan bir adama jerime ýazmak tapşyrygy berildi. İçeri İşler Ministriniň orunbasary hiç kime şoltanda aýallary we garrylary dözmezçilik etmeli däldigini, çörek almagada pullarynyň ýokdugy baradaky nalyşlaryna gulak gabartmaly däldigini buyurdy. Jerimäni töleri alyp pulu nireden tapsalar sondan tapsynlar diýip ol sözüne goşdy diýip bu ýygnaga gatnaşan ýokary derejeli polisiýa işgärleriniň biri Azatlyk radiosynyň habarçysyna anonimlik şertinde gurrun berdi. Polisiýa resmiýetiniň sözlerine görä, muny başarmadyk polisiýa işgärleri jerimäni öz jüýsünden töläp, degişli akty hem öz dost ýarlarynyň adyna düzmeli bolarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri bu talabyň izi bilen ýurduň durly künjeklerinde polisiýanyň maskasyz adamlary ele salmak, olary jerime ýazmak çärelerini gözgörteli güýçlendirendigini belleýärler. Mary welaýatynda polisiýa ýollardaky ýeňil we ýük uloglary saklap, maskasyz oturan adamlara şeýlede sürüjä garşy temmi çärelerini görüp başladylar. Egerde ulogyň içinde maskasyz biri bar bolsa, onda sürüjiniň sürüjülük şahadatnamasy elinden alynýar we ulogy Marynyň şäher döwlet ýol gözükçilik gullugynyň ýürüýte durulasyna eltilýär. Egerde sürüjü maskasyz ýolagçylary bilen birinjedik saklanan bolsa, onda ol 17:00-da polisiýada geçirilen leksiýa gatnaşdyrylýar. Egerde sürüjü maskasyz ýolagçylary bilen ýene ele salynsa, onda oňa 50 manatdan başlap, soňky ýedeklerde hem 250 manada çylny jerime töredilýär diýip marly habarçylarymyzyň biri 20 oktýabrda maglumat berdi. Habarçy ulogyň içinde maskasyz oturan ýolagçylary hem aýratyn temmi çäreleriniň görülýändigini belledi. Polisiýa maskasyz saklanan adama protokol düzüp 50 manat jerime ýazýar. Eger de raýat jerimäni töleri ýaly ýagdaýynyň ýokdugyny aýtsa, onda polisiýa onuň ähli şahsy maglumatlaryny ýazyp alýar we onu suraty düşürýär. Şeýle de onuň ertir saat 6-da bellenilen paxta meýdanyna gelmelidigini aýdýar. Olar 40 kilogram paxta ýygmalydygy, mundan başga da ýanlary bilen paxta toplary ýaly öňlükleri we ijek gün ortanyk naharyny hem alyp gelmelidigi tapşyrylýar diýip bu ýagdaýlary içkinden öwrenen habarçy gurrun berdi. Onun sözlerine görä paxta meýdanyna gelmedik halatynda raýatlaryň 11 gije gündüz tutulugy ýerleşdiriljekdigi, bu halatda da olaryň mejbur paxta ýygymyna çekiljekdigi duýdurulýar. Sol bir wagtda habarçy egerde polisiýa işgärine 20 manat möçberinde para berilse, onda maskasy saklanan raýatyň hiç kil protokol düzülmän goýberilýändigini hem belleýär. Bu ağırlıkta atlandırılmasylığını soran marly polisiýa işgärleriniň biriniň Azatlyň habarçysyna aýtmagyna görä, ulary administrativ jenaýat jogapkärçiligine çekilen şol sandy serhoş ýagdaýda saklanan, dawa jenjeleden aliment töleglerini wagtynda töläp bilmedik raýatlar hem mejbur paxta ýygymyna çekmek barada dilden görkezme berilipdir. Azatlyk bu hili ýagdaýlaryň ýurduň beýleki künjeklerinde hem eýýän bir näçe hepdeden gowrak wagt bäri dowam edip gelýändigi barada habar beripdi. Azatlyk radiosynyň ençemi finansyklaryna garamazdan ýokarda beýan edilen ýagdaýlar dogrusynda İçeri İşler Ministerliginden we onuň ýerli bölümlerinden hiç kili kommentariýa almak başartmady. Bu ağırlıkta ýurduň durly künjeklerinde raýatlary möhümleýin dümüge garşy tanjymlar edilýär. Azatlyň habarçylar tanjymyň hukmanydygyny, tutuş maskalarynyň keselhana çağırılıp tanjym edilýändigini habar berýärler. Lewat welaýatynyň Farab etrawynda tanjymlar geçen hepde büdjet işgärlerine edilen bolsa, bu hepde tapgyrlan ýagdaýda okuwçylara edilýär. Şol bir wagtda işsiz adamlar tanjymyň gözüňde tutulmagandygy hem bellenilýär.
Dünýäniň durly künjeklerinde şoltanda Ýewropada we Russiýada koronawirusyň täze ýagdaýlarynyň gürelýän pursady türkmen häkimetleri ýurtda häzirki güneçelini hem COVID-19 bilen bagly ýeki ýagdaý barada hem hasabat bermediler. Emma muňa garamazdan Azatlyk Radiosy we beýleki garaşly nesirler ýurtda ýüze çykarylan koronawirus ýagdaýlary barada dowamly maglumat berip gelýärler. Geçen hepde Azatlykda Soğuzun Ayarlar koloniýasynda koronawirusyň tutuşandygy barada habar beripdi. Türkmenistanda ady karetleriniň döwlet dukanlarynaky üpçünçligi bilen bagly bökdönçlükler dowam edýän mahaly Aşgabatyň döwlet dukanlarynyň öňündäki nowatlar gün-günden ulalýar. Lebap vilayatynda bolsa häkimetler raýatlaryň döwlet dukanlaryndan paýok almak işine täze çäklendirme girizýär. Bu ýagdaýlaryň jikmejikleri barada Azatlyk Radiosynyň habarçysy we çeşmesi 20 oktýabrda habar berdi. Şuň paýtagtyň döwlet dukanlarynyň öňünde 100den gowrak adam nowat durdu. Ýerden saat 6:55-de deste dukanynyň arka gapysyndan towuk ýumurtasyny satyp başladylar. Satyjylar olary eýem taýýar görnüşinde getirýärler. Ýagny bir gedeklik paketleriň her birine 11 sany ýumurtany salypdyrlar. 11 ýumurtga 5 manada satylýar diýip gizlilik şertinde söhbetdeş olan Aşgabatly habarçymyz aýtdy. Onuň sözlerine görä adamlar öz aralarynda adyk üpçünçliginiň gün saýyn erwetleşýändigine, ätýaç üçin adyk ýygnamaldygyny aýdyp bir dukandan towuk ýumurtasyny satyn alandan soň goly goltumdaky beýleki döwlet dukanlaryna ylgaýarlar. Türkmenistanda indi ýagty geljegi we sosial awadançylygy ynanmaýandyklaryny aýdan adamlar deste dukanyndan soň Garryf we Anna Durdiýew köçeleriniň çatyrynda ýerleşýän 42-nji belgili dukana ylgadylar. Bu ýerde ullakan nowat emele geldi diýip habarçy sözüniň üstüne goşdy. Şondan soň nowata duran adamlaryň arasynda dören dawa jenjeller sebäpli satyjy aýal ilki nowata duran adamlara nägilelik bildirdi. Soňra da dukana polisiýa işgärleriniň kömegi iýerilmegini sorady. Satyjy aýal gowlaşýan adamlara ýüzlenip siz nähili gadar bilmez. Sizi taklamadlyk üçin giýje ýatman ýumurtalary paketlere ýerleşdirdik. Ýöne siz adaty nowatda durup bilmeýärsiňiz diýip polisiýa jaň etdi. Ýöne telefona jogap beren polisiýa resmisi ýeterlik polisiýa işgäriniň ýokdugyny aýdyp uruş bolmasa ownuk zatlar üçin jaň etmäň diýip jogap berdi diýip habarçy şaýat bolan ýagdaýyny gurrun berdi. Bu aralykda Lebap vilayatynyň Farab etrafyndaky döwlet dukanlarynda ilata paýok görnüşinde berilmeli arasalanmadyk paýta ýagy satyldy. İlat 200 gram arasalanmadyk paýta ýagy üçin 15 manat töledi. Türkmenistanda öndürilen bu ýagy almak üçin Farabda ýaşaýandygyň barada ilaty hasaba alyş bölümünden alynan kepilnamany we pasportyny görkezmeli. Şeýle-de maşgalada daşary ýurtlarda ýaşaýan raýatlar bolsa, olaryň paýok paý berilmeýär diýip Lebaply çeşme aýtdy. Mundan başga ol Farawyň häkimetleriniň ilatyň döwlet dukanlaryndan paýok almak işine täze çäklendirme girizýändigini hem belledi. Indi kaýdan başlap raýatlardan maşgalanyň girdejisiniň deklarasiýasyny resmi derejede tasdiklatmak we ony ýerli söwda edarasyna tawşyrmak talap edilýär. Raýatlaryň girdejisi 500 manatdan köp bolsa paýok berilmeýändigi aýdylýar. Bu paýok un, ýağ we ardan bahadan satylýan beýleki ady karetlere değişli diýip habarçy sözüni jemledi. Azatlyk Radiosy ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Aşgabat şäher we Farab etrap häkimliklerinden, polisiýa müdürliklerinden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Türkmenistanda indi 3 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň fonunda ýurdun döwlet dukanlarynda ady karetleriniň gyçylygy saklanyp galýar. Raýatlar döwlet dukanlarynda satylýan ady karetlerini satyn almaga ýykyn edýär. Maglumat üçin aýtsak, hususy dukanlarda arasalanmadyk ösümlik ýagynyň 1 litri 60 manat, bir ýumurtga 1 manat 10 teňe, 1 manat 20 teňe aralygynda bahalanýar. 7 oktýabrda Azatlyň Lebapdaky habarçysy döwletiň ardan bahadan goý berýän adyk önümleriniň paýta ýygylýan döwründe adamlary gorkutmak üçin ulanylýan atgyr ýaraga öwrilýändigini habar
habar berdi. Habarçy bilen söhbetdeş bolan büdjet işgärleri yerli häkimetlerin özlerine aýda bir gerek berilýän 3 kilogram 10-200 gram arasalanmadyk ýaly adyk önümlerinden kesmek haýwatyna atandygyny gurrun berdiler. Türkmen resmileri ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklary şolsanda esasy iýmit önümleriniň üçinçilигinde döreýän kynçylyklary açaçan boyun almaýar. Türkmen hökümetiniň mejlislerinde ýurtda adyk howpsuzlygynyň döredilendige, importyň ornuny tutýan önümleri öndürmek üçin ähli şertiň bardygy aýdylýar. Döwlet eýçiligine häkimet botuň Türkmenistanda işçin gender siýasatynyň alınıp barlaýandygy barada habarlaryndan tapawutlykda ýurtda aýalylaryň sürüjülük şahadatnamasyny almak ýa-da onuň möhletini uzaltmak bilen bagly kynçylyklary dowam edýär. Adatlyk radiosynyň Lebapda habarçysy Anny güni has takygy 16 oktýabrda 100 töwereg aýalyň Türkmenabad şäherindäki vilayet häkimliginiň öňüne üýşüp protest çäresini geçirendigini habar berýär. Bu aýalylar özleriniň sürüjülük şahadatnamalarynyň täzelenip berilmeýändigine nägilelik bildirdiler. Olar häkimetlerden şahadatnamalarynyň möhletiniň uzaldyryp berilmegini talap etdiler diýip protestde gatnaşan aýalylaryň ençemesi bilen söhbetdeş bolan habarçy 20 oktýabrda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä protest çäresiniň geçirilýän ýerine baran vilayatyň zenanlar bileleşiginiň başlygy we vilayet polisiýasynyň resmileri aýallara sürüjülük şahadatnamalarynyň bir hepdäniň dowamında täzelenip beriljekdigini wada beripdirler. Farab, Çärjü, Sayet etraplarynyň we Türkmenabad şäheriniň ýaşaýjylary bolan bu aýalgylaryň aýtmagyna görä, yerli ýol polisiýa edaralarynyň işgärleri şahadatnamalarynyň möhletiniň uzaldyryp berilmegi üçin özlerinden 5000 Amerikan dollary möçöründe para sorapdyrlar. Eger $5000 bolsa, biz daşary döwletleriň ýokary kujaýlaryna okuwa girerdik. Aýallar ýolda hiç ýyly kanun bozmasa-da dürli bahanalar esasında olaryň sürüjülük şahadatnamalaryny ellerinden alýarlar. Bu döwletde gender deňliginiň ýokdugyna şaýat edýär. Berdimuhammedow ýurtda gender deňligi bar diýip dünýäni aldamak üçin ýokary wezipelere aýallary belleýär. Ýöne hakykatda Türkmenistanda aýallaryň hukuklary her minutda depelenýär. Iň ýönekeýjesi olaryň ulug sürmegi çäklendirilýär diýip Lewaply aýallaryň biri gizlinlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Adatlyk radiosynyň bu aýdylanlar barada Lewap vilayet häkimliginden we polisiýa müdürliginden goşmaça maglumat almak synanyşyklary häzirlikçe netije bermedi. Türkmenistanda dürli bahanalaryň esasında aýalgylaryň sürüjülük şahadatnamalarynyň ellerinden alınmagy we soňra ýygyna berilmezligi şeýlede möhleti dolan sürüjülük şahadatnamalarynyň täzelenip berilmezligi bilen bagly kösünçlükler indi 2 ýyl çemesi wagt bäri dowam edýär. Bu barada Adatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylar we türkmenstanlylar ýygyderli habar berýärler. Adatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolan Aşgabatly zenanlar resmi namalaryny kabul eden emma täze sürüjülük şahadatnamalaryny bermeýän polisiýa işgärleriniň munyň sebäbini asla düşündirmeýändigini ýa-da ýokardan berilen tawşyryga salgylanýandygyny gurrun berdiler. Şu aýyň başynda Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy sürüjülük şahadatnamalarynyň ýygyna berilmegini talap edip dürli döwlet edaralaryna arda ýazan aýalgylaryň etrap polisiýa müdürlüklerine çağırylýandygyny habar berdi. Şonda habarçy aýalgylary işinden kowulmak barada haýbat atylyp, olardan indi döwlet edaralaryna barmajakdyklary we şikaýet etmejekdikleri barada dilhata alynýandygyny hem aýtdy. Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň 29-njy maddasynda Türkmenistanda erkekleriň we aýallaryň deň hukuklary we adatlykları şeýle hem olary durmuşa geçirmek üçin deň mümkinçilikleri bardyr diýilýär. Bu maddada deň hukuklygyň jins alamaty boýunça bozulmagynyň kanunda bellenilen jogapkärçiligi eltýändigi hem aýdylýar. Şeýlede Türkmenistanda aýallaryň we erkekleriň deň hukuklydygyna ýurdun aýallaryň we erkekleriň deň hukuklarynyň we deň mümkinçilikleriniň üçin edilmeginiň döwlet kepillikleri hakyndaky kanununda hem kepil geçilýär. Muňa garamazdan ýurtda denanlara garşy syýahat, daşky keşp şolsanda egineşik we kosmetika terişdeleri hem de
şeklinde avtolog sürmek ýaly ençeme çäklendirmelerin girdilendigi barada maglumatlar bar. Türkmen häkimetleri bu maglumatlaryny tasdiklaýarlar, nede inkar edýärler. Bu barada döwlet media terişdeleri hem mesele gozaman muňa derek ýurtda işçen gender siýasatynyň alınıp barylýandygyna, munyň aýallaryň jemgyýetçilik durmuşynyň ähli ugurlaryna deň hukukly gatnaşmagyny kepillendirýändigini tekrarlaýarlar.